Türkiye'de 4 Türkmen raýatynyň öz watandaşy tarapyndan wagşylarça öldürilmeginiň ýa-da Türkmen häkimetleri ýurt raýatlarynyň daşary döwletlere gitmegini gaýtadan çäklendirmäge çalışýan ýaly bolup görünýär. Balkan welaýatynyň migrasiýa idarasyndaky çeşmämiz wakadan soň raýatlara biometrik pasport bermegi adaltmak barada Aşgabatdan tawşyrygyň gelendigini aýtdy. Bu aralykda pajygaly waka soňky günlerde sosial ulgamlaryň Türkmenistanly ulanjylarynyň arasynda seslenme döretdi. Wakadan soň Sewit ýaşaýjylaryna biometrik pasport bermek ýa-da onuň möhletini uzaltmagy çäklendirmek barada Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Balkan awatdaky idarasyna tawşyryk gelip gowuşdy. Aşgabatyň dilden beren bu tawşyrygynda raýatlara biometrik pasport bermegi tasnawly çenli adaltmak berk tawşyryldy diýip çeşmämiz aýtdy. Ýatlasak 18-nji iýunda Türkiýanyň İzmir şäherinde 4 Türkmen raýatynyň jesetleri doňdurjynyň içinde tapyldy. Olary öldürmekde aýplanýan Türkmenistanyň raýaty Saparmurat Halyýew jenaýetleri amala aşyrmagyna gawanjaňlygyň sebäp bolandygyny we olary 13-nji iýunda öldürendigini boyun aldy. Çeşmämiziň sözlerine görä Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Aşgabatdaky baş idarasy tawşyrygyň sebäpleri barada düşündürüş bermändir. Adatlyk radiosynyň bu barada Döwlet Migrasiýa Gullugy we onuň Balkan awatdaky idaralary bilen habarlaşyp 22-nji iýunda telefon arkaly goşmaça maglumat almak synanyşyklary başa barmady. Bu aralykda Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň wiza üçin ýüzlenýän Türkmen raýatlarynyň resmi namalaryny kabul etmegi wagtlaryny besedendigi barada hem maglumatlar gelip gowuşýar. 2 gün beri ilçihana adamlaryň resmi namalaryny almaýar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz bellidi. Adatlyň ynamdar çeşmesiniň beren maglumatlaryna görä Türkmen hökümeti Türk ilçihanasyna raýatlara wiza bermegi wagtlaryny besetmegi haýyş edipdir. Adatlyk baýdylanlar barada Aşgabatdaky Türk ilçihanasy we konsulhanasy bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne Türk wekilhanasynyň resmi web saytynda görkezülen telefon belgilerine redaksiyamyzyň 22-nji iýunda eden dowamly synanşyklaryna garamadan hiç kim jogap bermedi. Bu aralykda pajygaly waka soňky günlerde Türkmenistanlylaryň arasynda sosial ulgamlardaky esasy çekişmeleriň birine öwrildi. Habarçylarymyz waka bilen bagly garaýşlary boýunça Instagramdaky we TikTokdaky Türkmen ulanjylarynyň esasan 2 topara bölünendigini aýtdylar. Bir topary munyň Türkmen hökümetiniň şowsuzlygynyň netijesidigini aýdyp, şeýle pajygaly ýagdaýlara ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň sebäp bolýandygyny bellidi. Beýleki bir topar bolsa Türkmenistanda bolçulugyň höküm sürýändigini, özleriniň gül ýaly durmuşda ýaşaýandyklaryny öňe sürüp, daşary ýurda gidip işlemäge zerurlygyň ýokdugyny aýtdy. Sosial ulanjylaryň bir toparynyň arasynda Türkmen denanlaryna bu hem az diýenler hem bar diýip habarçymyz bellidi. Bu aralykda Türk mediasy Türkmen raýatlary Gulkamar Hanymowanyň, onuň gyýdlary Leyla we Laçyn Geldiýazowanyň, şeýle-de gyýdlaryň biriniň halaşýan ýigidi Ruslan Kerimowiň öldürilmegi bilen bagly täze maglumatlary köpçülüge ýetirmegi dowam etdirýär. Hanymowa bilen 10 ýyl halaşan Halyýewiň jesetleri 160 bölege bölendigi, şol sanda diňe Kerimowiň jesedini 60 bölege bölendigi anyklandy diýip Milliýet neşri Halyýewiň mundan öň gassaplyk işinde işlendigini hem bellidi. Türk mediasy polisiýa çeşmelerine salgylanyp, doňdurjyda bir näçe günläp saklanan aýallaryň jesetleriniň doňunyň doly çödülmeginiň bir näme wagt talap edýändigini hem habar berdiler. Soňky 4 gün bäri Türk medeniýetinde giňden beýan edilýän pajygaly waka barada adatça bolşýaly Türkmen häkimetleri we media serişdeleri dymyşlygyny saklaýarlar. Adatlyň 22-nji iýunda Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasy we konsulhanasy bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Rusiýanyň liderligindäki kollektiwliň howpsuzlyk şertnamasy guramasy, ýagny KHSG, Owganistandaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýandygyny alada bildirýär. Guramanyň munyň bilen bagly harby blogyň düzümine girmeýän Türkmenistany we Özbekistany Owganistan ugru boýunça tagallalaryna goşulmagy çagyrýar. Bilermenler Rusiýanyň Ukrainada alyp barýan basywalyjylykly hüjümleri netijesinde daşky dünýäden barha üzüňeleşdirilmegi bilen Moskwanyň gorky taktikalarını ulanyp Merkezi Aziýa döwletlerini öz täsir arbitasyny dolamak isleýändigini aýdýarlar. Bir wagtlar Ewraziýanyň NATO bileşigine beren jogaby hökmünde häsiýetlendirilen KHSG-niň düzümine Ermenistan, Belarus, Kazakystan, Kyrgyzstan, Russiýa we Täjikistan girýär. KHSG-niň agza ýurtlarynyň daşary işleri ministrleriniň 20-nji iýunda ýaýradan bilelikdäki beýanatynda Owganistandaky yaramazlaşan howpsuzlyk ýagdaýlarynyň arasynda ýurtda halkary terrorçy
sol tanda İslam döwleti ekstremistik toporunyň we onuň vilayet Horasan sahamçasynyň isçeňliginiň barha artmagyna alada bildirilýär. 2021-nji ýylyň awgustunda Taliban Awganistanda häkimeti gaýtadan ele geçireninden soň ýurtda insan hukuklarynyň baskylanmagy, aýal gyzlaryň hukuklarynyň, olaryň iş mümkinçilikleriniň çäklendirilmegi ýaly ýagdaýlar ýaňadandan ýüze çykyp başlady. Taliban ýolbaşçylygyndaky Awgan hökümeti häzirki wagtda dünýäde resmi taýdan ikrar edilmeýär. KHSG-niň Russiýanyň Daşary işleri ministrliginiň web saýtynda çap edilen beýanatynda Talibanyň adam hukuklary, sol sanda aýal gyzlaryň haklary babynda öz üstüne alan borçnamalaryny berja etmegine çağırış edilýär. Mundan başga da Awganistanda nesi terroristleriniň dolanşygynyň artmagyna we munyň goňsy ýurtlara ýaýramagyna alada bildirilýär. Beýanatda KHSG-niň Awgan ugru boýunça tagallalaryna, blogyň düzümine girmeýän Türkmenistan we Özbekistan hem goşmak mümkinçiliklerini öwrenmegiň talaba laýyk boljakdygyny ykdylýar. Emma bir bölegi bolmagy çağırylýan hyzmatdaşlygyň we Merkezi Aziýanyň bu iki ýurdunyň mümkin roli barada hiç zat aýdylmaýar. Sebitdäki özgörüşlikleri iýerleýän bilermenler Awganistandaky soňky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň alada galmagy esas berýändigini, sol bir wagtda Russiýanyň bu wehimi ulanyp Türkmenistan we Özbekistan babyndaky täsirini artdyrmagy maksat edilýändigini belleýärler. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier soňky döwür GDA-nyň günorta terhet çäkleri boýunça hem aladaly beýanatlaryň barha köp göze ilýändigine ünsü çekdi. That's been happening for the last few years, so they're clearly sending a message to the Uzbek and Turkmen governments that they... Bu ýagdaýlar eýýäm bir neçe ýyl bäri dowam edip gelýär. Munyň bilen Russiýa, Türkmenistanyň we Özbegistanyň hökümetlerine iň azyndan has köp hyzmatdaşlygy ýola goýmak, ideal ýagdaýda kollektiv howpsuzlyk şertnamasy uramasynyň düzümine goşulmak barada açyk bir işaret edýär. Ideally for the CSTO, both Uzbekistan and Turkmenistan would join the CSTO. Diýip Panier azatlyga 20-nji iýunda gurrun berdi. Ozalam nyktaýsymyz ýaly KHSG-niň Türkmenistan bilen Özbekistanyň mümkin hyzmatdaşlyk ugurlary barada jikme-jik maglumat berilmeýär. Emma Panier Moskwanyň ilkinji nowatda öz täsirini artdyrmak üçin bu iki ýurdun günorta terhetlerinde Rus harbylarynyň we maslahatçylarynyň hem yerleşdirilmegini gazanmak isleýändigini çaklady. But I think ultimately what the CSTO wants, and we know that it's a Russian-led organization, is to have their own people on the border as much as possible. Sol bir wagtda bilermen ne Özbekistanyň ne de Türkmenistanyň bu beýanatdaky çağırşy oňoýly jogap berjekdigini garasmaýandygyny aýtdy. That won't happen in Turkmenistan's case, certainly, and doubtful in Uzbekistan's case also. Bir tarapdan Özbekistanyň sebitde iň kuwwatly harby güýçleri bar. Onuň Awganistan bilen terhet ary çäkim degislilikde has kiçi. Beýlik tarapdan Türkmenistan ýyllar boýy ýurdun bir taraplyk statusyny salgylanyp, halkara, esasan hem harby guramalara agza bolmaktan saklanyp gelýär. Türkmenistanyň hemişilik bir taraplygy hakynda 1995-nji ýylda kabul edilen Türkmenistanyň kanuny ýurdun harby bilelikleri we saýuzlary galy berdi berk borçnamalary bilen ýa-da gatnaşyjylaryň kollektiwlen jogapkärçiligini göz öňünde tutýan döwletara birleşiklerini gatnaşmagyny çäklendirýär. KHSG-niň soňky beýanaty Russiýanyň geçen ýylyň fevralynda Ukraina garşy başladan esassız hüjüminiň netijesinde Moskwanyň daşky dünýäden barha üzüňülüşdirilýän we oňa garşy sanksiýalaryň girdilýän döwrüne gabat geldi. Kremlin kollektiwlen howpsuzlyk şertnamasy guramasyndaky bäş hyzmatdaşyndan diňe Belarus Russiýanyň Ukraina sebäpsiz başlan çözüşine goldaw berdi. Şu ýylyň maýynda Ermenistanyň premier ministri Nikol Pashinyan KHSG-niň Yerevan babyndaky öz borçnamalaryny dogry ýerine ýetirmeýändigini aýdyp, öz ýurdunyň harby blogyň düzüminden çykyp biljekdigini duýdurdy. KHSG kökleri 1990-njy ýyllaryň başynda Azerbaýjany, Gürjistany we Özbekistany seýle hem bilelesin häzirki 6 agzasyny öz içine alýan kollektiwlen howpsuzlyk şertnamasyndan göz basalýar. Emma 2002-nji ýylda bu guramy KHSG öwrülende bu üçlüň hiç biride oňa agza bolmady. Merkezi Aziýanyň iň uly goşunyna eýe bolan Özbekistan 2005-nji ýylda bilelesige goşuldy. Ýöne 7 ýyl soň ondan ýene aýryldy.
Tähtäbitin ýaýramagy Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaryny alada goýmagyny dowam etdirýär. Möhürmejeklerin döredýän oňoýsuzlyklaryndan başga da tähtäbit diýişlerinden soň adamlaryň hatsahana yerleşdirilmegi bilen bagly ýagdaýlar hem belli boldy. Tähtäbitin ýaýramagyna häkimetler hem ünsün artdyrdy. Şäher häkimetleri dezinfeksiýa geçirýärler. Prokuratura we sanitari epidemiologiýa stansiýasynyň işgärleriniň gatnaşmagynda barlyklar başlandy. Aşgabatyň 10-njy etrapçasynda ençeme adam tähtäbit diýişläp hatsahana yerleşdirilenden soň ýaşaýyş çaýlarynyň girelgeleri we umumy giňişlikleri dezinfeksiýa edilip başlandy diýip adatlygyň habarçylary hem çeşmeleri keselhana yerleşdirilen adamlaryň brucelloz keseline uçuran bolmagynyň ähtimallygynyň barlanýandygyny aýdarlar. Bir öýdäki dostlarym dynç günlerinde dezinfeksiýa sebäpli bir näçe sagatlap jaýa girmäge ruhsat berilmeýändigini aýtdylar. Dip adatlyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Çeşmeler tähtäbitin ýaýramagy bilen baglanşykly ýagdaýyň agyr hasaplanýandygyny aýtdylar. Häkimetler bolup geçýän wakalara gözegçilik etmäge synanýarlar. Birnäçe etrapçyda prokuratura hem sanitariýa epidemiologiýa stansiýasy barlyk geçirýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary Tomsun başyndan bäri tähtäbitin çalt ýaýramagyna duçar bolýarlar. Şäheriň ýaşaýjylary öýlerinde dören gan sorujy möhürmejekleri garşy çem gelen serişdeler bilen görüşmäge synanýarka tähtäbitin ýaýramagy dowam edýär. Şäheriň ýaşaýjylarynyň Adatlyk radiosyna aýdýşýaly möhürmejekleri ýok etmek üçin niýetlenen häzirki zaman serişdeler tapdyrmýar. Sanitariýa epidemiologiýa stansiýasyna ýüz tutanlarynda köpçülik bilen dezinfeksiýa geçirmek üçin ýeterlik mukdarda serişde ýok diýip jogap berýärler. Adatlyk radiosu Aşgabatyň sanitariýa we epidemiologiýa stansiýasyndan şeýle şäher häkimliginden resmi daýdan düşündürüş alyp bilmedi. Baralykda çeşmeler häkimetleriň adatlygyň habaryndan soň reaksiýa bildirip tähtäbitin ýaýramagyna garşy anyk çäreleri görüp başlandygyny aýdarlar. Bu prezident administrasiýasyna ýetdi we olar şeýle habarlaryň planlaşdyrylýan uly bayramçylygy külügi salýandygyna gaharlandylar. Bu ýerde Arkadaş şäheriniň sol bir ady göterýän milli lideriniň dogulun gününde açylmagyny degişli planlar barada gurrun gidýär. Dip anonim gürleşen çeşme aýtdy. Adatlyk radiosu 14-nji iýunda paýtagtda tähtäbitin çalt ýaýramagy barada habar berdi. Aşgabatdaky habarçy Zibil gaplarynyň töwereginde jiwanlaryň we düşekleriň köpdigini aýdypdy. Ol tähtäbitin gaty köpdigi sebäpli käbir ýagdaýlarda hatda himiki serişdeler hem kömek etmän ýaşaýjylaryň çykalga hökmünde möhürmejekli zatlardan diýinmäge mejbur bolýandygyny gurrun berdi. Tähtäbitin satyn alynan täze öý goşlar arkaly ýaýramagyna degişli ýagdaý hem ma'lum bolupdy. Düşek biti diýilip hem atlandyrylýan tähtäbit adamlaryň we haýwanlaryň gany bilen imitlenýän, gan sorýan möhürmejek hasaplanýar, onuň diýişlen ýeri gyzarýar we gijýär. Tähtäbitin köpelmeginiň esasy sebebi araççylyk şertleriniň berja edilmezligi bilen baglanşdyrylýar. Bu möhürmejek adamyň gündelik eşiklerine aralaşýar we gizlenýär. Şeýle hem ol islendik elektronik gurallarda, kitaplarda we beýleki zatlarda bolup bilýär. Ulanylan mebelleri satyn almak tähtäbitin bir ýerden başga ýere ýaýramagynyň iň aňsat usuly hasaplanýar. Geçmişde Adatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda dürli möhürmejekleriň şol sandy bitleriň we gemirjileriň ýaýramagy barada birnäçe gezek habar berdi. Şol biraktyň özünde de möhürmejekleriň hem howply ýokunç keselleri ýaýradýan beýleki jandarlaryň ýaýramagynyň öňüni almak we ýok etmek üçin ýaşaýyş çaýlarynyň ýerdemeýinlerini dezinfeksiýa etmek üçin zerur çäreleriň wagtynda geçirilmeýänligi hem zerur serişdeleriň ýetmezçilik edýänligi barada hem maglumatlar berilipdi.